Kardeşler arkadaşları Türkmenistan'da işgalerin zahmet haklarının pul tutyan gurumu hükmünü tanılyar. Bu gurumu her yılın ahırına idara kärhanaların işgalerini soğut paylayar. Şu yıl Lewap vilayetinin idara kärhanalarına täze ýyl soğutlarynyň meçberi geçen ýyllar bilen deňeşdirilerini egzildi. Öňler kardeşler arkadaşlıkları meselem bir işgäriň 14 ýaşyny doldurmadyk her bir sagatyna aýratyn täze ýyl soğutlaryny paýlap bererdi. Häzir her bir işgäri diňe bir soğut berilýär. Diýip 3 çağanyň atası Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Edara kärhanalarda paýlanýan soğutlaryň arasyna süýjü kökler, konditer önümleri bar. İşgärler we olaryň çağalary her ýyl bayramçylyk soğutlaryny sabyrsızlyk bilen garaşýarlar. Bu soğutlar maşgalaryň bayramçylyk saçaklaryna az kem goşant goşýardy. Bu ýyl 3 çağany ýetlep bir sany soğut berdiler. Şonuň üçin bazara baryp ýene-de 2 sany soğut satyn aldım. Diýip büdjet işgäri sözüniň üstüne ýetirýär. İşgärleriň aýlyk zähmet haklarynyň kardeşler arkadaşlyklaryna gatan çökmüne her aý 1% pul tutulýar. Lewap vilayatynyň Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri degişli tutumyň ýylyň dowamyny takminan 400-500 manada barabar bolýanyny aýdýarlar. 4 çağanyň atasy bolan beýleki bir büdjet işgäri öňki ýyllarda kardeşler arkadaşlyklarynyň özüniň 4 sany täze ýyl soğuduny kabul edip alanyny aýdyp bu ýyl soğutlaryň meçberleriniň azaldylynyny tasdiklady. Durnukla aylık girdejiler bolan büdjet işgärleri öz zähmet haklarynyň umumy meçberiniň tas 17 göterimden gowragynyň resmi tutumlary üçin tutulup galynýanyny aýdýarlar. Bu mukdar kardeşler arkadaşlyklarynyň gatanşary bilen bir hatarda saglyk ähtiýaçlandyrmalarynyň, pensiýa gaznasynyň hemde salgyt gulluklarının tutumlaryny hem öz üçin alýar. Döwlet idara kärhanalaryny büdjet işgärleri resmi görnüşde tutulýan pullardan daşary dilden görkezme esasyna başga da ençeme pul tutumlaryna sebäp edilýärler. Prezidentiň portretlerini çalışmak, pawta ýygymyny hakyna adam tutmak, täze ýylda şäheriň bedeg işlerine goşant goşmak ýaly düşündürüşlere esaslanyp işgärlerden ýygyderli görnüşde pul ýygnalýar. Türkmenistanyň kardeşler arkadaşlykları öz agdalarynyň zähmet durmuş ykdysady hukuklaryny we bähbitlerini goramak jogapkärçiligini öz üstüne alýar. Kärleri boýunça umumy bähbitler bolan raýatlaryň meýletin birikmesi hökmüne kesgitlenilýän kardeşler arkadaşlyklary iş ýerlerine öz agdalarynyň bähbitlerini we hukuklaryny goramak bilen borçlanýar. Ýöne ýurduň çägine bu ugurdaky işçiligiň hasaby alınıp alınmanlygy habar berilmeýär. Arkadaşlyklar ila tarasyny işgärleriň bähbitlerini gorap çykyş edýän gurumy hökmüne tanalmaýar. Kardeşler arkadaşlıklarının puwdaklayyn bölümleri we vilayet birleşmeleri hem bar. Owa senaga toplumyň ilim we bilim işgärleriniň, saglygy goraýşy işgärleriniň, energetika işgärleriniň we başga da ençeme puwdagyň kardeşler arkadaşlıkları hereket edýär. Şu ýyl ýurt boýunça täze ýyl bayramynyň öwüşgüni egzilýär. Bilim we terbiýeçilik edaralaryna öňünden meýilleşdirilen täze ýyl dabaralarynyň goýbolsun edilýän halatlary bolýar. Resmiler bayramçylyk öwüşgüniniň egzilmeginiň mümkin bolan sebäpleri barada beýanat bermeýärler. 1 ýanwar ýurduň tenenamasyna täze ýyl bayramy hökmüne ikrar edilýär we şol güni edaralarda, kärhanalarda we guramalarda iş günü däl diýilip oglan edilýär. Täze ýylyň bosawasyny 31-nji dekabr agşamy ýurduň paýtagtyny we sewit merkezlerine gurnalan başarçylaryň töweregine döwlet gödäwçiligine bayramçylyk çäreleri geçirilýär. Hazar deňdiniň ýakasyna ýerleşen Türkmenmar şäheriniň köp gatly jaýlarynyň ençemesine we Awazan milli syýahatçylyk zolugynyň haşan mehmanhanalarına soňky bir aý bäri tagtyp köpelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 26-njy dekabrda Sewitden maglumat berdi. Deňiz kenaryna şypahana zolugyny ýerleşen mehmanhanalaryň ýolbaşçylary öňümizdäki diňjaliş mögsümine çenli otoglary tagtyp etinen halat etmäge çalışýarlar. Bir mehmanhana işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim söhbet döşükdi. Ziyanly möhürmöjeklerin şäherde soňky bir aý bäri peýda bolanyny gurrun berýär. Soňky bir aý bäri döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýrymana garşy göreşmek gullugynyň hünärmenleri, hemiki serişdeleri ulanyp birnäçe edek mehmanhana otoglaryny tahtawitden arasalamaga çalışdy. Diýip bir mehmanhana işgär anonim şertlarda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sewit resmileri öňümizdäki diňjaliş mögsümine çenli kurort şäherini ziyanly möhürmöjeklerden tagtawitinen arasalamagy nazarlaýar. Syýahatçylyk puwdagynyň işgärleri gözleriniň öňüne köpelip barýan möhürmöjekleri syn edip bu wezipäniň hötdesinden gelmekde arasaçylyk gullugynyň işgärlerine bil baglaýar. Kaşan mehmanhanalardan tapawutlukda döwlet arasaçylyk gullugynyň işgärleri tagtawitinen ejir çekýän Türkmenmar şäheriniň ýaşaýjylaryna çödügi tödürläp bilmeýär. Döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýrymagyna garşy göreşmek gullugy Awazadaky döwlet gödäwçiligindäki mehmanhanalardan habar alýar ýöne ilatyň halyndan habar almaýar. Türkmenbaşy şäheriniň etrapçylary tahtawitden ejir çekýär.
diýip bir şäher ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ne häkimlik habar alýar, ne de arasçylyk gullugynyň etrap bölümçileri ýardam berýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Awajda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan syýahatçylyk pudugynyň işgärleri Tawtebitiniň bir aý töweregi mundan ozal Aşgabatdan baran mehmanhanalaryň üstü bilen şähere aralaşan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Ýatdasak tom saýlaryna paýtat Aşgabatyň ençeme ýaşaýyş jaýlaryna mehmanhanalarda we çağlar baglaryna Tawtebiti peýda boldy. Şäher ýaşaýjylar mörmöjeklerden ejir çekdi. Hünärmenler Tawtebitiniň köplenç bir ýerden başga ýere sapar edýän adamlaryň öý goşlarynyň, el goşlarynyň ýa-da egneşikleriniň üstü bilen göçüp gonýanyny, ýaýraýanyny aýdýarlar. Bu mörmöjekler gany bilen imitlenýär. Hususan adamyň gany Tawtebitiniň iň arzaly imiti bolup durýar. Bütün diýişen ýeri gydarýar we gijeýär. Türkmenbaş şäherine Tawtebitine garşy giňden ulanylýan hemik serişdäniň bahasy soňky bir näçe hepdäniň dowamyna 150 manatdan 1400 manatgacha ýokarlanypdyr. Azatlygyň habarçylary iýunyň ortalaryna paýtatyň ýaşaýyş jaýlaryna Tawtebitiniň peýda bolanyny habar berdiler. Şonda zibilhanalarda öý goşlary has köp peýda bolup başlady. Käbir ýaşaýjylar Tawtebitinden diýmek üçin ýorgun düşeklerini we beýleki öý goşlaryny zyňyp başlady. Azatlyk radiosu Awaza we Türkmenbaş şäherlerine Tawtebitiniň ýaýramagy barada sewt resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Ukrainanyň Haruh howa güýçleri Russiýanyň basyp alan Krim ýarymadasynyňky esasy deňiz portuny zar vurup, bu ýerde saklanýan Rus deňiz gemisiniň ýok edilenligini öňe sürdi. Ukraina goşuny 26-njy dekabrda paýlaşan Telegram habaryna taktik aviasiýa bölümleriniň yerli wagt bilen 1 saat 3:30 töwereginde Gara deňiz ýarymadasynyň Günnogor tarapynda ýerleşýän Fedosiýa portuny ganatly raketalaryny atanlygyny we Novocherkassk gemisini uranlygyny aýtdy. Rus resmiýetleri we gözü bilen gören şaýatlaryň habarlary portda bir näçe partlamanyň bolanlygyny tasdik etdi. Russiýanyň Gorunmak ministrligi Novocherkassk gemisine Ukraina raketasi zerarly ziýan ýetenligini tasdiklady. Ýöne başga jikmejik maglumat bermedi. Ukrainanyň howa güýçleriniň serkerdesi general-leytenant Mykola Oleshchuk Telegram ýazgysynda Russiýanyň deňiz floty çüpreýär diýdi we bu mesele Ukraina çorlarynyň hem dahilli bolanlygyny öňe sürdi. Ýöne başga anyk maglumat bermedi. Krimden Russiýanyň Gara deňiz floty bolmaz diýip prezident Vladimir Zelenskiýiň baş geňeşçisi Andrey Yermak Telegramda ýazdy. Fedosiýa sewtine duşman hüjüm edildi. Port töwereginiň taşy baglandy. Her kuwatda partlamalar togtadyldy we ýangyn öçürildi diýip Krim sewtiniň Moskwa tarapyndan bellenen häkimi Sergey Aksionow Telegram habaryny aýtdy. Ol bu hüjümde bir adamyň ölenligini, 2 adamyň bolsa yaralananlygyny aýtdy. Ýöne goşmaçy maglumat bermekden saklandy. Asıl nuskadagy anyklanmadyk suratlar we videolar ägir doly sarskyn tolkunlary bilen bilelikde garankas mana sowurlayan ot ýalynlary görkezdi. Beýleki bir näçe surat bolsa portun goýundaky dukanlaryň ziýan ýeten penjerelerini görkezýär. Egerde tasdik bolsa Novocherkassk gemisiniň ýok edilmegi Russiýanyň Gara deňiz flotyna urulan ýene bir utanyrjy zarba bolar. Mundan öň raketalar we deňiz dronlary bilen urulan tapgyrlaýan zarbalar netijesinde Rus floty Krimde we onuň töweregine diýen amallaryny belli bir derejede çäklendirmäge mejbur bolupdy. Sentýabr aýynda Ukraina Angliýanyň beren ganatly raketalaryny ulanyp Yarımadanyň Günwatar tarapyndaky esas portu Sevastopolň goýunda ýerleşýän Gemmejer deskasyna zar wurdy. Bu zarbalar netijesinde Russiýanyň bir desant gemisine we bir suwasty gemisine şeýle-de Gemmejer deskasyna uly ýanyň ýetirilenini gaýdalýar. Bundan başga Gara deňizdäki Haruh deňiz flotynyň baş edarasynyň jaýnurulan raket zarbasy Rus flotynyň gemileriniň köpüsiniň ýa-da çekilmegine we has uzakdaky portu geçirilmegine mejbur etdi. Russiýanyň Gara deňizdäki Haruh deňiz flotynyň başyny çeken Moskwa gemisi 2022-nji ýylyň aprelinde Ukrainanyň geme garşy raketasi bilen urulanyndan soň üstündäki deňizçiler bilen bile deňiziň düýüne çökdi. Bu geminiň gark edilmegi Russiýanyň soğuşu wagtyny Gara deňiziň kenar ýakasynyň köp bölegini ýitiren Ukraina üçin ullokan ýeňiş boldy. Şu aralykda Rus goşuny Donetsk sewtini öňe süýüşmek üçin täze geçelge koridor açsak ýeňişiň gazanlanlygyny, Günnogor Mariinka şäheriniň ele geçirilenligini öňe sürdi. Gorunmak ministri Sergey Shoygu
25-nji dekarda telewizionyada görkezlen ýygnakda öz sözlerine görä prezident Vladimir Putin bu şäheriň Rus güýçleri tarapyndan eýlenendigini habar berdi. Emma muňa garamazdan Kiyew öz goşunynyň tasdan dol weýran edilen we taşlanan ilatly nokotun golaýyna Ruslaryň eden 3 sany şowsuz hüjümini ýerine serpikdirendigini aýtdy. Russiýanyň şäheri alanyny barada aýdanlary tasdik bolsa, bu Moskwanyň may aýyndan bäri sögüş meýdanyna gazanan iň möhüm üstünligi bolar.